Gel. Ekran yanına gel. Yan bir böyle. 3 gün ekran yanına gel. Oh men düýjügüm. Yanına giýen düýä. Oh men. Germaniýa gitmekden horlaýyn sen gowatypla. Süýş bäri, süýş. Gön pırlan staýda dut kemerin, kan gör ýydyň pırla. Görýin, daway. Pırlan staýda uda gitmän pırla. Dadaýyn mı bolanda göre? Wo. Dadama ýetjek dut kemerin kan. Wagtym büksüň dön. Üç söyle. Gideň de diýer, "Akdy oňarak bök gitbereski." Aňar görýüşiň göreli 3 daway. Kötümür. Beş. 4 dolaşyny. Indi 5-nji ýyl gidiýär. Görýändem. Banede goý. Banede goýan. Içme. Banede goýan ýere dökülme. Ýöne ekrana ýa-da mys. Ýöne. Taýma ýartyny goýan. Beret maňa. Taýma ýartyny goýan, bäriňe de ýartyny goýan. Dawak. Uf. Oldu mu? Balkınladın mı? Hı? Balkınladın mı? Hı. Keriyordun. Bolun cekal oynan toplayo. Ya dedim. Bol uğrat. Ya dedim bir yer berecek ta mekece derdim var elimde. Elimde var mekece derdim ama. Yönetmedin çıkmasam. Eyyam göde düştün derdi. Sonra ikiliyetle kat vurur. Meneer het minder is dat ik dan ooit iets heeft kunnen tegen geen waarde. Uğradan sen aynı beni uğradı bile mi okla? Ben oyunu uğradı oturdu kabul edin o. Gelen ağa. Uğrattım asva. Gelen ağa. Çıkıp da adam yerin. Ne mi çıkıp dedin? Çıktı ağa mı? Oynat kadem edile muamin. Ve ben internetimden odamay. Ben gidon odamay. Oy ben oynat kadem edile mu? Rodi anne.